Salam. Owadan ýaly. Rima, salam. Salam Gowumy Gülşirin ýagdaýlaň? eje, gowumy Sag ýagdaýlaň? boluň, ýagşy gowumy özüňizem? Hawa, işläp ýörsüňizmi? Hawa, Hudaýa şükür işläp ýörüs. Özüňizem sag-aman işläp Hawa, ýörsüňizmi? gowy Hudaýa şükür. Aýlanmaga geldiňizmi? Hawa, hawa, aýlanmaga geldik. Gelin-gyzlarymyz üçin ajaýyp matalarymyz bar. Biri-birinden owadan. Ine şu matany men gelnime saýladym. Hany? Gaty owadan reňki gowy Saýladyk. saýlapsyňyz. Hawa, Hawa, owadan hawa. gelişer. Hawa, Jemal eger mümkin bolsa, wagtyňyz bolsa, bileje çaýlaşardyk, öýe barsaňyz. Bolýa uly höwes bilen hem söhbetdeş bolar, bize tomaşa edip oturan ildeşlerimize siz hakda gyzykly maglumatlary ýetirer. Bolýa, bolýa. Ýörüň onda bileje çaýlaşalyň. Salam mähriban adamlar, eziz watandaşlar! Ýaşlyk teleýaýlymy öz işini Men size barýan atly aýdym-sazly dynç alyş gepleşigi arkaly dowam edýär. Mähriban ildeşler, eziz watandaşlar! Eger-de siz biziň gepleşigimize tomaşa edýän bolsaňyz, onda bilýänsiňiz, biz gepleşigimiziň her gezekki sanynda birnäçe sungat ussatlarymyzyň ýaş sungat maşgalalarynda myhmançylykda bolup, Olaryň döredijiliginden, maşgalalaryndan birnäçe söhbetli we şekilli görnüşleri size ýetirýäris. Ine, bu gün bolsa biz öz agzybir döredijilik toparymyz bilen Magtymguly adyndaky Milli sazly drama teatrynyň sahna ussady, şeýle-de Türkmenistanyň at gazanan artisti, halypa Gülşirin Annamyradowalaryň agzybir ojagynda myhmançylykda. Gülşirin halypa, şu gün bizi öýüňizde myhmançylyga kabul edeniňiz üçin köp-köp sagbolsun aýdýas. Size sag boluň. Ýaňy bir ajaýyp ýerde duşuşdyk. Şon ýaly adam göwnüni galkyndyrmak üçin ýörite medeni-dynç alyş seýilgählerine özüň bir ylhamyňy galkyndyrmak üçin, ylhamlanmak üçin, ruhy taýdan bir lezzet almak üçin ajaýyp ýerlere aýlanýaň. Ine bizem ýaňy aýlanyp ýörkäk siz bilen gabatlaşdyk. Örän ýakymly pursat boldy. Ine Häzir biziň ojagymyza geldiňiz. Size we siziň döredijilik toparyňyza köp-köp sagbolsunymyzy aýdýan. Biziň maşgalamyz bilen giňden tanyş bolarsyňyz. Hawa, mümkin bolsa şu gepleşigimiziň başynda bize tomaşa edip oturan ildeşlerimiz-ä eýýäm sizi tanaýandyrlar. Ýöne mümkin bolsa giňişleýin maşgala agzalaryňyz bilen tanyş edäý. Biziň maşgalamyz döredijilik adamlary, sungat adamlary. Meň Ýanýoldaşym Türkmenistanyň at gazanan artisti Muhammetçary Annamyradow birnäçe döwlet sylaglaryna eýe bolan, 1996-njy ýylda Watana bolan söýgüsi üçin medalyň eýesi boldy. Ondan soň 2009-njy ýylda Türkmeniň Altyn asyr bäsleşiginiň ýeňijisi boldy. Ondan soň 2014-nji ýylda Türkmenistanyň at gazanan artisti diýen ada eýe boldy. Tüweleme. Hawa. Ine, meň gelnim Suraýjan. Gelnimem fleýta saz guralynda saz çalýar. Ikinji çagalar sungat mekdebinde zähmet çekýär. Çagalara öz ugry boýunça hünär öwredýär. Çagalarymyzyň üçüsem Maýa Kulyýewa adyndaky Türkmen milli konserwatoriýasyny tamamlady. Gelnimiň saz guraly fleýta, Oglum Myratjanyň saz guraly fagot, gapdalyndan başga-da birnäçe saz gurallary çalýar. Hemem şol bir sanda-da saz düzmeklik, hemem sazlary işlemeklik, şolaryň inçe syrlaryny öwrenip ýör. Hemem häzirki wagtda mahabat müdirliginde özüniň ajaýyp sazlary bilen multfilmleri bezeýär. Şol bir sanda-da biziň uly oglumyz Maksatjan özüniň Kakasynyň hünäri boýunça gitdi. Goboý saz guralyny çalýar. Goboýdan daşgary klarnet hemem zurnaý saz guralyny çalýar. Gülşirin enje maşgalaňyzda iki sany ogul perzendiňiz barmy? Ýok Jemaljan biziň ýene körpejämizem bar ol ýöne häzir okuwda Atageldijan. Atageldi dutarda saz çalmaga imrinýär. Dutary gowy görýär. Milli sazlarymyzy diňleýär, milli aýdymlarymyzy diňleýär. Ine bulam körpüjämiz, Maraljan, biziň agtyjagymyz. Tüweleme. Tüweleme, Gülşirin enje maşgalaňyzda perzentleriňiziň ählisi sungat ugrundan dowam edipdirler, şeýle-dä? Hawa, hawa. Indi söhbetdeşligimiziň başyny Şu sahna dünýäsine gelşiňiz dogrusynda başlaýsak, sahna gelmegiňize näme itergi berdi size? Sahna gelmegime adamyň duýgusy öz erkine goýmaýar. Şo duýgy seni şo ýollara. şo ýerlere öz-özi ýoluňy açýa-da, şo ýerlere eltiberýän eken. Serediň, serediň, biziň çaýhanamyza kimler gelýär? Türkmenistanyň at gazanan artistleri Aýsoltan Kowusowa, Gülşirin Annamyradowa. Bizden-ä size gök çaý, a sizden bize? Şatlyk. Bizdenem size goşgudyr aýdym. Şeýle dämi Gülşirin? Ajap bolar. Geçiň. Bagt. Üýtgeşik zatlardan gözlärdim bagty. Aýdym aýdyp ham hyýallaň heňinde. Asyl Asyl bagtyň çyn keşbini tanaman, Kän-kän gezek geçipdirin deňinden. Bagt eken, baş goýup gijäň döşüne, Ak sabalaň gujagyn oýansaň. Göýä, göýä inçe ýyllap görmedik ýaly, Ähli adamy bagra bassaň, guwansaň. Biziň, biziň ýönekeýje diýýän ömrümiz, görle, asyl, asyl durşy bilen bagt oguşýa. Köp sag boluň Aýsoltan. Hiç bir ynsanyň duşundan bagytly pursatlar sowa geçmesin. Bagytly döwürde, bagtyýar döwürde her bir ynsana bagytly pursatlar nesip etsin. Şeýle bolsun. Bagyşla sen meni. Bagyşla ýürek. Men gidip bilmedim-ow seni aldatman. Goruna çyksamam-ow alyp bilmedim. Seni oda ýandyrman, ýalna daglatman. Goruna çyksamam-ow alyp bilmedim. Seni oda ýandyrman, ýalna daglatman. Söýdüm ýürek, söýdüm, däliräp söýdüm. Hasratly söýgüden oh, çekdim men perýat. Söýdüm ýürek, söýdüm, däliräp söýdüm. Hasratly söýgüden oh, çekdim men perýat. Taşladym dünýäniň ähli gyzygyny, Gözlerime ilmedi şondan başga zat. Söýdüm ýürek, söýdüm, däliräp söýdüm. Hasratly söýgüden oh, çekdim men perýat. Söýdüm ýürek, söýdüm, däliräp söýdüm. Hasratly söýgüden oh, çekdim men perýat. Özüm men sungat älemine gelşim diýseň täsin boldy. Ol meň üçin häzirki wagtda edil erteki ýaly. Şu döwrümiziň özi, döwletimiziň özi näçe ýüregiňde näçe seniň ylhamlaň bar bolsa, ýüregiňde beslän arzuwlaň bar bolsa, şu döwür biziň arzuwlarymyzyň, niýetlerimiziň amala aşýan döwri diýip aýdybiljek. Sebäbi adamda ynam diýen bir güýçli zat bar. Şu ynamy Çyn ýüregiň bilen şol şo zada ynanyp ýaşasaň, şu ynam diýlen zadyň diýseň täsinligine men haýran galdym. Onsoňam kakam aýdardy, hakykat boluň. Şu hakykat sözüniň içinde hemme zat jemlenýär-dä. Şoň üçinem şu hakykata ynanyp. Biram şu ynam diýlen zadyň özüňe bolan ynamyň, şu özüňde bolan ähli duýgulaňňa ynanyp gezmekligiň özi şo seni ýüregiňde beslän arzuwlaňňa ýetirýän eken. Ine, şeýdip men oba gyzy, ine, şeýdip ajaýyp biziň gözel şäherimize düşdüm. 1993 nji ýylda Türkmen milli konserwatoriýamyz açyldy. Onda-da Saý-sebäp bilen çagalaň şu zehinini barlap almaly. Şol ýerlere gidip, ýerlerde gürrüňdeşlik arkaly çagalary synagdan geçirmeli diýildi. Şol esasynda-da biz hem-ä söhbetdeşlik arkaly, hemem biziň sesimizi diňlediler. Şo ýere baran synagdan geçirýän mollumlarymyz bizi şeýdip saýlap-seçip aldylar. Şeýdibem şo bagtly çagalaň içinde menem bardym. Şoň üçinem şo 93 üçünji ýylda okuwa girip, şondan soň Milli konserwatoriýany gutaryp, ondan soňam Magtymguly adyndaky opera-balet teatrynda işlemeklik nesip etdi. Gapdalyndanam Serpaý atly etnografiki topary bardy. Şol folklor toparda-da bagşy hökmünde aýdym aýtmaklyk nesip etdi. Şu zatlaň özem taplap, taplap, taplap şu günki güne getirdi. Şu halypalarymyza şu pursatdan peýdalanyp köp-köp sagbolsun aýdýan. Sebäbi şolaryň çeken zähmeti netijesinde enemiz-atamyzyň şu şeýdip ak mekdebe ugratmaklygy, şu enemiz-atamyzyň bize yhlas etmekligi netijesinde şu derejä gelendigimize begenýäs. Şu derejä gelmeklik üçinem biziň döwletimiz tarapyndanam giň-giň mümkinçilikler bar. Ýar seni! Ýar, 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 ýar seni, ýar seni beý, oý-eý. Al howadan uçan wah-wah bölek-eý, durnalar, barsaň näzli ýara heý-heý salam diýgeý sen. Salam ýetir ala gözli söwere ýarym heý, Aşyk Ahmet size heý-heý salam diýgeý-de ýar. Gülşirin halypa, sungat adamsyna şol ugurdan bilim almaklygyň özi ýeterlik bolýarmy ýa-da şo bilim almasa-da şol ugurdan zähmet çekip bilermi? Ylym-bilimiň-ä aňyrsyna çykmak ýok. Ýöne adamyň höwesi diýibem bir zat bar. Höwes hemem şo zähmet ikisi birigende belki edibiler, sebäbi şu kinoda, Teatr ulgamynda şu höwes bildirip gelýänler bar. Şolaram ine teatryň içinde daş-töweregindäki adamlar şol adama täsir edýär. Sebäbi şoň edýän hereketlerine meňzäsi gelýär, şondan öwrenýär, özüne gor ýygnaýar. Şoň hereketinden eýýäm sahnada Esasy okamagam gerek, ylym bilim gerek ýöne sahna baýlygy, sahna hereketi ol düýbünden başga zat. Şoň üçinem şu sahna çykmaklygyň özi bilen aýratyn teoriýa bilen sahna ol başga zat. Şol ikisi garylanda ana onda hakykatdanam sahnada özi erkin hereket edibilýär. Şoň üçin ýaňky siziň aýdýan soragyňyz özi höwes bildirip gelýänler bar. Şon ýaly ýüregi öz erkine goýmaýan adamlar bar. Ýöne olar näme? Özüne azajygam bolsa ylym-bilim almaly, ylym-bilim hökman gerek. Ylym-bilimden soňam esasy zähmet, biram şu käre bolan söýgi. Gelneje, seni Alla ýalkapdyr-a. Näme üçin? Saňa netdänim, goý ogul. Öýlenmedik ogul. Gül ýaly ýigit, ýekeje batam ýok. Garlyja, ýüwrük ata meňzeýär. Ine, ine, ine! Şunam eşitdim, eşitdim, Ýöne Allajan, hemme zat şu siziň aýdyşyňyz ýaly bolsun-da. Aýdyşymdanam gowy bolar men saňa. Näme bolýar? Aýdym aýtjak bolýar. Aýdyber gyzym. Gülşirin halypa, biz siziň köp wagt diňe bir teatrda sahna keşpleriňize syn etmän, eýsemem teleýaýlymlarda görkezilýän multfilmlerimize ýa-da kinofilmlerimizde siziň sesleriňize gabat gelýär. Indi mümkin bolsa ildeşlerimize şu ýerde haýsy multiklere ses berdiňiz ýa-da kinolara ses berdiňiz şo barada-da gürrüň beräýseňiz. Multfilmleň ählisine diýen ýaly ses berdik. Sebäbi şu daşary ýurt multfilmleri, daşary ýurt kinolary, Miras teleýaýlymymyzyň birnäçe kinolary bar. Rus dilinden türkmen diline terjime edýär. Şu zatlaň özem maňa sahnada sahna dilini hasam ýenjip halka ýetirmeklik üçin giň mümkinçilik döredýär. Özi sahnada bir gün hereket etmeseň özüň yzda duýýaň. Ýaňky ýaly bir gün diliň gürlemän dursa eýýäm diliň diliňe çolaşýar. Dutary bir gün çalmasaň eýýäm nähili bolýar. Şoň üçin sazandalar bu zatlara gaty gowy düşünýärler. Bir gün saz guralyňy ellemeseň nähili derejä barýanyňy sazandalaram düşünýär, sahnada çykyş edýänlerem düşünýär. Şonuň üçinem biz hemişe öz üstümizde özümiz işläp durmaly. Esasy multfilmlerde çagajyklaň sesi, oglanjyklaň sesi, onsoň kinolarda esasy gahryman gyzlaň keşbine ses berýän. Häzir ýok. Filmlerde meselem şu wagt oglanjyklaň sesi ses berýär diýdiňiz. Hawa, hawa. Oglanjyklara ses bereňizde siziň sesiňiziň zenan sesi bildirenok. Bildirenok. Sen bir adam bolup birnäçe adamyň sesini ýasaman başarmaly. Teatryň sahnalarynda çagalar üçin ýörite spektaklymyz bar. Onda-da keşpleri janlandyrdyk. Şu zatlaň özi görýän kinofilmlerimiz, görýän eserlerimiz biziň durmuşymyza, ruhy taýdan baýlygymyza giň-giň täsirini ýetirýär. Şonuň üçin hem men şu zatlaryň jümmüşine düşenligim üçin özümi bagtly hasap edýän. Sebäbi şu zatlar bize diňe päkize, arassalyga, durmuşda diňe päk bolmaly, diňe ýagşy arzuwlar bilen ýagşy umytlar bilen ýaşamagy öwredýän zatlar. Şonuň üçin hem şu ajaýyp durmuşda ýaşamaga giň-giň mümkinçilikler döredýän Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp-köp sagbolsun aýdýan. Aždarha dek ýazsanym, genji nahana zülpüň, Meşhur älem olmaz pany jahana zülpüň. Görkezmedi gül ýüzüň, bagy pyhana zülpüň, Äleme anwar saçar degen nyşana zülpüň. Neýleý kor salypdyr men natuwana zülpüň. Haý-haý seniň ýöreýşiň arslana şiri ogşar, Ala-ala gözleriň janymny iri ogşar. Halka-halka zülpleriň kementli dary gowşar, Örüm-örüm saçlaryň gowsun şumary ogşar, Her tary başga-başga ot salla jana zülpüň. Gülşirin enje, her bir ynsan her bir wagtda arzuw bilen ýaşaýar. Guş ganatsyz bolmaz, adam arzuwsyz diýilişi ýaly, her bir adam kiçiliginden, eýýäm çagalykdan belli bir arzuw bilen ýaşaýar. Arzuw etmegiň özi gowy zat. Ine, şu wagt siz bilen söhbetdeş bolamyzda, bizde şeýle duýgy döredi. Siz hemme eden arzuwlaryňyza ýetdiňizmi? Meň eden arzuwym, men diýýän-ä öz durmuşymda bolup geçýän zada ýäne erteki ýaly garaýan. Men diňe hemişe men ýagşy arzuwda gezýän adam. Diňe ýagşy garaýyşda, ýagşy niýetde, ýagşy arzuwda, şol arzuwlaram ine maksadymyz, myradymyz hasyl boldy. Şoň üçinem Maksat-myrat diýip at goýduk. Öz ýan ýoldaşym olam näme bir ýüregiňde besleýän adamyň sebäbi iň ýakyn adamyň seň hemme zatda goltgy berip dur. Aýdym aýtjak bolsam goltgy berýär ýan ýoldaşym. Meň ýan ýoldaşymyň ejesi, kakasy bize hemişe goltgy berip gezdiler. Gaýynenem, gaýynatam. Sebäbi biziň şol pikirlemmizi, biziň arzuwlamyzy amala aşyrmak islediler. Şoň üçinem biziň Hemme arzuwlarymyz amala aşdy diýsem men ýalňyşmaýan jigim. Sebäbi adam Hemişe şu ýagşy niýetde, ýagşy arzuwda, ýüregiň päk bolanlygynda hemme zat diýseň ajaýyp bolýan eken. Men şuňa ynanýan. Diýseň ynanýan. Perişan hal elim ah efgan etdigimdendir. Perişan boldugym ahy perişan etdigimdendir. Perişan boldugym ahy Perişan etdigimdendir. Ak möwç urup ýürek derdim, Gün-günden öňden atýar. Möwç urup ýürek derdim, Gün-günden öňden atýar. Tapmalar bende meni, ah, dadyma ýetjegindendir. Tapmalar bende meni, ah, dadyma ýetjegindendir. Başyma daglar inse, pelek kanuny işi ol. Çünki ahym bilen dagdy-weýran etdigindendir. Çünki ahym bilen dagdy-weýran etdigindendir. Ah, eý ýarym, Gülşirin halypa, ine biz arzuwlaň hasyl bolýan ýurdunda ýaşaýas. Ilki bilen-ä bir öýüň gyz perzendi bolmak, bu uly bagt. Ondan soňra bir ojagyň bir mähriban gelni bolmak. Ondan soňam näme, çagalaň bagtyna guwanyp, agtyk söýüp, ene bolmak, mama bolmak bul ynsan üçin iň bagtly duýgumyka diýýäs. Ine size-de ene bolmak bagty miýesser edipdir. Nähili duýgyny başdan geçirýäňiz? Bir türkmenlerde şeýle ajaýyp sözem barda, agtyk çagadanam süýji diýilýär kämahal. Bu pikire goşulýaňyzmy siz? Şoňa goşulýan, diýseň goşulýan, sebäbi çagajyk ýaşaýyş, ýaşaýyş. Öz çagalaň elbetde süýji, hersiniň öz süýjüligi bar, bularsyz oňup bolmaýar. Bulaň hemmesine söýgi gerek, mähir gerek, bulaň hemmesini söýgi paýlamaly. Gelýäň gapydan gelýäň, agtyjagym Maraljan elini uzatýar, şeýdipjik elini uzatýar. Onsoň ýaşaýyş täzeden başlanýar. Şoň üçinem Süýji, diýseň süýji. Çagalaň süýjüligi üýtgeşik ýöne kiçijik zadyň iň süýjüje zat kiçijik zat diýýärler-ä, iň görmegeýje zadam kiçijik zat. Şoň üçin hem eýjejik süýjüje hemmämize mähir paýlaýar, hemmämize şatlyk paýlaýar. Öýde hemmäňizi güýmeýän. Öýde hemmämizi güýmeýär. Şoň üçin hem örän süýji, örän süýji. Men şo pikire goşulýan. Sebäbi agtyk ýaly seni ýaşadýan zat hakykatdanam ýaşaýşa iterýär. Hakykatdanam ýaşaýşa iterýär. Şonuň üçin her bir ojakda agtyjaklaň, bäbejikleň, çagajyklaň gülki sesleriniň ýaňlanyp durmagyny arzuw edýän. Sag boluň, bizem size elmydama çagajyklaryňyz, agtyjaklaryňyz sizi şu günki ýaly begendirip, gözüňizde elmydama şular ýaly şatlygy köpeltmeklerini arzuw edýäs. Elmydama ýüzüňizde şular ýaly şatlygyňyz köp bolsun. Sag boluň. Ýigit barmyş owadan, özem goňşy obadan. Aýtmaýa. Onuň ýigidi ýagşy, bary şahana bagşy. Gowy hem edepli, gaýratly, diýseň abraýly atly. Uzyn boýly, syratly, hem hormatly gelin. teatr ynsan üçin durmuş mekdebi hasaplanylýar. Ynsanlar teatra gadam basanda, oýunlara tomaşa edende durmuşdan alnan oýunlara syn etýärler esasy. Indi şu halkyň söýgüsini gazanmak üçin, tomaşaçylaryň söýgüsini gazanmak üçin teatrda her bir ýerine ýetirýän keşpleriňiziň içine hasam bir içgin girmek zerur bolup durýar. Şonda halkyň söýgüsini gazanýaňyz diýip pikir edýän. Şol oýnuň içine gireňizsoň, şol oýnuň içinden çykmaklyga näçe wagt gerek bolýar size? Ilki bilen özüňi şoňa gönükdirip barýaň. Baraňda şu gün pylan spektakl, Sawçy sallahlar diýýäs ýa-da Bir ojakda iki dünýä diýýäs ýa-da Durmuş düýş däl diýýäs. Şoň ýaly haýsy oýun boljak bolsa, şoňa özümizi gönükdirip barýas. Eýýäm şoňa taýyn bolup barýas. Baranymyzdan eýýäm şol dünýä bilen, şol duýgy bilen, şol bolup geçjek wakalar bilen ýaşap başlaýaň. Meni ne günlere salarlar. Söýýänimden aýra salarlar. Meni zor bilen durmuşa çykardylar. Amma bu döwletem desgada derkar däl. Men diňe öz söýýänimi isleýän. Hijran derdi pelek berdi, Hijran derdi pelek berdi. Munça jepany laýyk gördi. Şu esasy men sahnada belläp geçesim gelýän zat, Durmuş düýş däl diýip biziň ajaýyp spektaklymyz bar. Şol spektaklda maňa gaty, gaty ýaşuly daýzaň keşbini ynandy režissýor. Şu režissýoryň ynamyny ödemek üçin men özümiň gaýynenemi, Ejemjany, şolaryň geýnişleri, özlerini alyp baryşlary, şolaryň ähli hereketlerini synlamaly bolýar artist. Şoň üçinem agrasdan özüne bir laýyk hereket tapmaly ýaşula. Şu ýaşulyň keşbini ýerine ýetirmeklik maňa diýseň ýakymly boldy. Sebäbi şu garran çagymyzda-da balajyklarymyzy oglum, guzym, gyzym, balam diýip söýmeklik hemme kişä nesip etsin. Baýjan! Baýjan! Kimlere bolduňaý? Kimlere bor öýdýäň oglum? Waý. Kimlere bilemok-a. Ine, şu Orazsalara bardym oglum. Näme? Enejan, Orazsalara diýdiňmi? Söýgüden, mähirden doýma ýok adama. Iň ýakymly zat süýji söz. Şu süýji sözden, ýyly sözden aýyrmasyn. Şoň üçin hemişe balajyklarymyz, çagajyklarymyz diýip şujagaçlarymyza guwanyp gezmek nesip etsin. Sahna adamlary jemgyýetimizi terbiýeleýän adamlar. Şoň üçin hemme jemgyýetimizi terbiýelejek bolsak, şol süýji sözlülik ilki bilen bizden başlamaly. Sahnadan Çykaňsoňam eýýäm sen şol öz keşbiň barada alada edýäň. Şu gün men halkymyza nähili hyzmat etdim diýen pikir bolýar kelläňde. Onsoň daşaryk çykýaň welin, ýüzi nurana gülüp duran enelerimizi görýäs, jigilerimizi görýäs, ýylgyryşyp duran raýatlarymyzy görýäs. Gelip sagbolsun aýdýarlar. Öz kärdeşlerimiz gelip sag bolsun aýdýarlar welin, şonda çeken zähmetiň ýerine düşdi diýip hasap edýän. oglum, bar. Getir, getir, getir. Sandygy getir. Sandygy. Sandygy getir. Sizden aýlanaýyn. Sizden aýlanaýyn oglum. Häzir oglum. Häzir. Häzir oglum. Häzir oglum. Häzir. Oh. Häzir oglum. Saňa süýşürdim. Oh. Ine bar. Aç. Aç guzym aç. Aç. Oh. Ine balam. Ine guzujygym. Enem bütin ömrüne pendejigimden ýygnan puly guzym. Toýa nepläpjik ýygnança puly balam. Toý edeliň guzym. Toý edeliň. Toý edeliň. Toý. Ine, teatrda sahna ýerine ýetireniňizde biz diňe bir keşp ýerine ýetirişiňize däl, eýsem, şol bir wagtyň özünde siz aýdymam ýerine ýetirýäňiz. Ikisini bilelikde alyp gitmek size kyn düşenokmy? Ýok, meň asyl kärim aýdymçylyk. Hawa, biz siziň aýdym aýtýan pursadyňyzada gabat gelýäs, dutar saz guralynda hem dutar çalyp, hemem aýdymam ýerine ýetirýäňiz. Hawa, hawa. Dutarda aýdym aýtmagy diýseň söýýän, sebäbi biziň maşgalamyz söýýär, ullakan hormat goýýarlar. Şoň üçinem meň asly ejem, kakam, biziň öz ojagymyz, gaýyn ojagym, meň öz maşgalam sungata sarpa goýýan ojak. Şoň üçinem sungatyň ähli ugurlaryna biz ullakan hormat goýýas. Şu ähli saz gurallarda çalýan adamlara-da, şu döredijilik adamlaryna biz ullakan hormat goýýas. Biziň ömrümiziň bezegi enelerimiz. Biziň iň bagtly günlerimiz biziň ejeli günlerimiz. Şoň üçinem men hemişe diňe şu ejeler barada birnäçe aýdymlary aýtsam diýip özüme maksat edinip goýdum. Şol Eje hakyndaky aýdymlardan birini hiňlenip beräýiň. Uly höwes bilen. Giç düşünýäň ýaz ekeni, Ömrüň ejeli günleri. Köp bolsa-da az ekeni, Ömrüň ejeli günleri. Gaýmak berer ertirine, Mähir garar petirine, Hakydaňda otyrine, Ömrüň ejeli günleri. Hakydaňda otyrine, Ömrüň ejeli günleri. Ellerinden keşde çeken Çaý içmegem eşrep eken, Ýaşap ýörmek eşret eken, Ömrüň ejeli günleri. Ýaşap ýörmek eşret eken, Ömrüň ejeli günleri. Ýaşap ýörmek eşret eken, Ömrüň ejeli günleri. Köp sag boluň Gülşirin halypa hiňlenip beren aýdymyňyz üçin. Ine Gülşirin halypa siz teatra ýaşlykda geleňizde size teatrda öz hemaýatyny, goldawyny, kömegini beren halypalaryňyz barmy? 1993-nji ýylda häli belläp geçdim, Türkmen milli konserwatoriýasyna okuwa geldim. Ilki bilen meň halypam Atageldi Garýagdyýew boldy. Onsoň Galina Pawlowna diýip maňa zenan maşgala özüniň hünärini öwretdi. Atageldi Garýagdyýew sahnada aýdan aýdymyň bilen ýöne klasda duryp aýdan aýdymyň deň däldir, şoň üçinem sahna hereketlerini öwreniň, sahna gadam basyň, halypalary görüň diýip opera-balet teatryna eltdiler. Men. Halypa ömrüme sag bolsun aýdyp gezýän. Sebäbi halypa maňa ilkinji gadamy şeýdip basmany öwretdi. Teatrda esasy görüm-görelde alan halypalarymyz ýaňy Türkmenistanyň Gahrymany Maýa Kulyýewa. Şu horda aýdym aýdamyzda hemişe gapdalymyzda oturandyr. Biz teatrymyzyň daşyndan baramyzda eýýäm biziň ruhumyz belent. Biziň milli medeniýetimize, sungatymyza, biziň çagajyklarymyzyň bolelinlikde, bagtly durmuşda, ajaýyp durmuşda hemem özleriniň söýen kärleriniň eýeleri bolmaklygy üçin giň-giň mümkinçilik döredýän Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun, alyp barýan işlerinde hemişe rowaçlyklar ýar bolsun! Sag boluň Gülşirin halypa arzuwlaryňyz hasyl bolsun! Bizem size elmydama maşgalaňyzda agzybirligiň höküm sürmegini, şeýle-de elmydama çagajyklaryňyz, agtygyňyz bagtyna guwanyp uzak-uzak ýaşamagyňyzy arzuw etýäs! Mundan beýlägem işiňizde üstünlikler hemraňyz bolsun! Köp-köp sag boluň! Men sözümi Hoşniýetli arzuwlar diýen bir ajaýyp aýdym bar, şoň bilen jemlemek isleýän. Gowşutgeldi Daňatarowyň sözlerine, Daňatar Hydyrowyň sazyna Hoşniýetli arzuwlar, Päk söýgiň güýji atly spektakldan. Säher bilbil owazy oýarsyn mähribanlar, Kalbyňyzyň gubary eresin mähribanlar. Ýüreklerde ýagşylyk Döresin mähribanlar, Sizi Allanyň özi gorasyn mähribanlar, Sizi Allanyň özi gorasyn mähribanlar, Hoşniýetli arzuwlar uçsun göýä ak guwlar, Dost mährine doň suwlar, Eresin mähribanlar. Dost mährine doň suwlar, Eresin mähribanlar. Ogul bolsun, gyz bolsun, Bir-birinden uz bolsun. Dünýä ala ýaz bolsun, Nurlansyn mähribanlar. Goý etmesin perýady, Adamzadyň zürýady, Äleme ynsan ady, Ýaýrasyn mähribanlar, Äleme ynsan ady, Ýaýrasyn mähribanlar. Hoşniýetli arzuwlar, Uçsun göýä ak guwlar, Dost mährine doň suwlar, Eresin mähribanlar, Dost mährine doň suwlar, Eresin mähribanlar. Mähriban ildeşler, eziz watandaşlar, ine Ýaşlyk teleýaýlymy tarapyndan taýýarlanyp, ýörite siz üçin ýaýlyma hödürlenýän Men size barýan atly aýdym-sazly dynç alyş gepleşigimize tomaşa etdiňiz. Şu pursatdan peýdalanyp, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, tutýan tutumly işleriniň mundan beýlägem diňe üstünliklere beslenmegini arzuw edip, Men size barýan atly gepleşigimizi geçirip gutarýas. Ýene-de Ýaşlyk ýaýlymynda ýagşy günlerde görüşýänçäk hoş sag boluň!